Şonuň ýerli Aşgabat mehmanhanasyna Gorkuda tatly halkara kino festivaliniň çeklerini geçirilýän. Türksoy Agday ýurtlaryň kinematografiýaçylarynyň duşugy boldy. Onda kinosyny götüni ötürmek hemde dostlukly ýurtlaryň kinematografiýaçylarynyň arasynda geljekde hyzmatdaşlygy ýoly goýmak barada söhbet edildi. Belenilşäli soňky ýyllarda dostlukly halklaryň arasyndaky medeniýet we sunat ulgamy gatnaşyklar oňyn tejribeler täze mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Burada ýoly goýulan dowam etdirilýän işlerde Aşgabatda şu günler dowam edýän Halkara Kino Festivali uly we täsirli ornaýy. Bu festiwaliň geçirilmegi doganlyk halklaryň dostlukly gatnaşyklaryny ösdürmekde, agda berligi potolandyrmakda, dünýäde parakaçylygy gollamakda, medeniýet we sanat satlarynyň dörçülük işgärleriniň arasyndaky ruhy medeni gatnaşyklary geňeltmekde. Häzirki zaman kinosyny götüni medeniýetini hatan baýlaşdyrmakda uly ähmiýete eýdir diýip kino festivaly gatnaşýan döwletleriň hususan Türksoy Agday ýurtlaryň kinematografiýaçylaryny ykdydylar. Olar şeýle festivaliň Aziýanyň merjen şäheri Ugodan Aşgabatda ýokary derejede gurulanyny geçirilen üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagatynyň başlygy Gahrman Arkadagymda hemde Arkadaly Gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirip, berk jan saglyk, uzak ömür, döwletleriň we halkyň arasynda dostlyk, medeni insan-terwir gatnaşyklary hasy ösdürmek potolanyrmy urunda alyp barýan giňerimli işlerinde mundan welekde üstünlikleri arzu etdiler.